şeýdip arasynda lukmanam boluberipdir. Aý, keýpi-sapa bilen bolmasaň onuň-munuň agyrar duraryn. Indi sözi belli ýaşuly lukman bolan Rejep Maşadowa bereliň. Şu lukmançylygymyz dogrumy ýa nädogrymy baha berer ýaly. Adamlar men şahyrlar, ýazyjylar ýaly bir zatlar okaryn, goşgy goşandyryn diýip aýdyp biljek däl, ýöne men size Pyhy aga bilen tanyşym barada indi gysgajyk gürrüň beräýin. Bu barka geçen asyryň 70, ýetmişinji, 71-nji ýyllaryndady. Men raýonda işläp, şähere gelip trawmatolog bolup işläp ýördüm. Şol döwürde onuň öňki işläp gaýdan edarasynyň başlygy Awtoulag heläkçiliginden keselhana düşdi. O wagt keselhana bäşinji bina hasananyň garşysynda köne jaýlardady. Men ony kelle beýnisiniň çaýkanmasy diýip, çaýkanmasynyň orta derejesi diýip keselhana hassahana ýerleşdirdim. Muny PHA gürrüň berýärler şeýle-şeýle, seň ozalky başlygyň hassahana düşüpdir, şol ýaşuly ýagdaýda indi. Onda kim dogtor gözläpdir ony? Aý, Erejep Maşadow diýen ýaňy täze bir gelen dogtor gözläpdir. Aý, Erejep Maşadowyňam kän ugry bolmaly däl. Onuň kellesinde beýnisi bolmasa nähili ol çaýkasyn diýip. Ony bolsa derrew tizligi we tämizligi bilen maňa ýetirdiler. Men o döwürlerde ol PHG Nebitçiler köşgüniň gapdalynda wagtlaýyn jaýda suratçy bolup işlärdi. Men oňa badym ozal metbugatlarda, ýerli metbugatlarda okasamam özüni görmändim. Ozal muny gidip görmeli diýen pikir gelip, muny baryp gördüm. Görüp özümi tanyşdyrmagymy aýtdym. Sebäbi birden bir zat diýsem hökman maňa bu zat gelmär diýip ozal. Ýöne welin gelejekde meniň durmuşymda, meniň metbugatlar bilen aragatnaşyk saklamagymda PHA-nyň nyrhy ölçetdirmeýän uly ýagşylygy ýatyr. Bu nämede durýar? Men PHA bu süňküniň guýrugyny döwüp, hassahana düşdi. Ozal muny eşidip men derrew ýanyna bardym. Ýanyna baryp, Gorkanyň kut bolsun, PHA. Ýigidiň ýedi sany enesi bolarmyş, şoň belki soňkusydyr bu diýsem, Aý sag bol Erejep jan. Men Näçe aýakly gezmeli bolaryn mundan gutulaýsam diýdi. Men aýtdym, Ilk-ä dört aýakly gezmeli bolarsyň diýdim. Soňam diýdim, üç aýakly gezmeli bolarsyň diýdim. Bu diýdigi PHA-nyň men beýle jogap bermegimiň sebäbi, ol pişekli gezmeli bolardym diýdi. Näçe pişekli gezmeli, näçe wagtlar gezmeli bolar diýen nemesine men derrew düşünip, şeýle-şeýle diýdim. Onuň şo döwürlerde indi men nyrhy ölçetdirmeýän ýagşy ygtyýarymyň sebäbi, bi ýazyjy şahyr bolansoň, bu bilen gepleşmek her kimem başarmaýar. Sebäbi olar aýratyn söz, söz, söz isleýärler. Aýratyn rahatlandyryjy zatlar aýdyp bermeli bolýar. Olar bilen geçirýän gepleşikleriň gaty salykatly bolmaly bolýar. Ozal men öz şalyk döwrümde Bazar Amanow bilen, soň talyp ýyllary Berdi Kerbabaýew bilen, soň iş döwürlerimde Alty Garlyýew bilen we beýleki belli adamlar bilen sataşygymyň barasynda muňa gürrüň berdim. Ol diňläp-diňläp, hemmesini diňländen soň maňa, Rejep jan, sen bally, şu maňa aýdyp beren gürrüňleriňi edebiýat we sungata goýberseň nädýä diýdi. Hakyky sandyk açylanda ýa pursatlarda diýip şeýle maslahat berdi. Menem Pygamberiň şu maslahatyna gulak asyp, şol emeleri adamlaryň arasynda edebiýat we sungat gazetine goýberdim. Ol şeýle baha beripdi, Seniň agzaýan adamlaryň Sylasynda türkmeniň sylasynda namaz okabermeli diýen adamlar ählisi. Sen ony ýör olar adamlar senden ýöne ýerden sataşan näderler. Olar hökmän seniň şy olaryň nurlary olaryň täsirleri saňa hem täsir edendir diýen şeýle maslahat berip şondan soň men Pyhy aga bilen köp sataşdym. Ol soňra Trowski köçe gelip ýörkä men köçede sataşdym. Köçede sataşyp Salamlaşyp gaýdamda ol minnetdarlyk badyny berdi. Ozal şol döwürlerde şahyr adam bilen, ýazyjy adam bilen gepleşeňde käbir taryhy zatlara, taryhy çeşmeler hakynda, çeşmelerdenem gürrüň etmeli bolýar. Men oňa Jelil Omar Haýýamyň dädesi Ybraýym Ybraýymyň Oguz. Men eşiden rowaýatyny gürrüň berdim. Başyň alyp duran zat ýokdur, ýel geçer diýip Soltan, Dogrugyl Soltanowyň Zamečatelnyh lýudey, Жизнь zamečatelnyh lýudey diýip ýene ýazan kitabyndan şony gürrüň berdim oňa. Bu-da başyň alyp duran zat ýokdur, geçer diýip. Ozal muny terjime edip men Röwşen Tagana tabşyrdym. Röwşen Tagan ony Edebiýat sungat gazetinde Başyň alyp duran zat ýokdur, ýel geçer diýen rowaýaty meniň terjime etmegimde ony ýene çap etdirdi. Soň bir kardiologiýa bölümine düşüpdir diýip eşidip, ýüregi eňip eşidip yzyndan soramana bardym. Soramana baryp, soraşyp zat etmemizimde saglyk-amanlyk soraşanymyň Erejep jan öz ýagdaýlaryň nähili diýdi. Aý, Pyragy ýaramaz, öz ýaşyma görä saglygym erbet däl. Aý, ýöne gulak birneme azar berýär diýsem, Aý, gulak bolsa ýagşy-da bardy. Gaýt-gaýt ýürek agyryny-aý, powesta bilen Ezraýyly iberäýjek ýaly bolup dur diýip, şeýräk jogap berdi. Menem, Aý, Pyga, häzirden ýygydan iberip göresi ýok. Sen sebäbi lukmanlaryň hemaýatçysy ahyryn. Sen gülki terapiýasyny, terapiýasy altmyşynjy ýyllarda, geçen asyryň altmyşynjy ýyllarda biziň iş, iş, işimize ornaşdy. Sen bolsa ony jemgyýetçilik esasda halky güldürip, halkyň saglygyna uly hemaýat berýärdiň. Onuň üçin saňa häzir-häzirler powesta ibermez uly geplemezden şeý diýsene garry. Şeýle bolasyn-da belki diýip şular ýaly rahatlanjy sözler bilen enedim. Men Pyhy aga hakynda her gezek metbugatlarda okanymda Jeleleddin Rumynyň durmuş ýollary ýadyma düşýär. Jeleleddin Rumyny köş şahyry bilen kän ugry ýok eken. Ol ýatlyga ýany ýetende, köş şahyry gelip mundan muň ýagdaýyny soraýar. Onda Jeleleddin Rumy aýdýar, Sen diýýär, meniň şu wagt ýagdaýym diýýär, ýanymyň ýatlyga ýetenini bilýärmisin? Şonuň üçin gelip soraýandyrsyň meni. Ýöne belläp goý, adamzat ýaşasa, Şolaryň arasynda Jeleleddin Rumyny taparsyň diýip, on birinji asyr, on birinji, on ikinji asyrda özüniň özi hakynda şeýle welilik bilen aýdan adam. Men muny beýle getirmek bilen, ýatlamak bilen näme diýjek bolýaryn? Türkmen halkynyň halk ogly, halkdan içen, halkdan halatly, pyhy tagan halk ýaşasa, türkmen halky ýaşasa, elmydama şolaryň arasynda Boljak bolanyň bu güwä geçýär. Sebäbi her bir metbugatlarda, näme näçe metbugatlara ýazylyşyp okaýaryn welin hökman Pyhy aganyň degişmeleri, şorta sözleri hökman şol ýerde ýazylýar welin onuň Jebru därebinde gezip ýören ruhuny şatlandyrýar. Şony şatlandyrýan, şol barada ýazýan ýazyjylara, şol barada ýazýan şahyrlara we halkymyzyň köp adamlarynyň ýatlaýanlaryna Men köp minnetdarlyk bildiresim gelýär. Şol bir wagtda, şu zatlary gurnap, şulary şeýle halka ýetirmekde, ýatlap durmakda şahyryň bir sözi bar, Ýüregimiň emri arzuw-hyýaly, Ilim üçin keşde çekdim hyýaly, Jan jesetden uçup gitse asmana, Mydam ýagşylykda ýatlanar ýaly diýmesi Pyhy Tagana hem degişlidir. Pyhy Tagan Özüniň ýumorlary bilen, özüniň halky güldürmegi bilen halkyň ýaşaýşyna ýaşaýyş goşdy, sagdynlygyna sagdynlyk berdi. Ol ruhy baýlyk berdi. Şol baýlyga mydama dowam eder diýen mende umyt bar. Orslaryň belli şahyry, belli ýazyjysy Lew Nikolaýewiç Tolstoýyň bir sözi bar. Ýagşy adamlar Hakynda, hiç wagtda olaryň ölen hakynda gürrüň edilmeýär diýen emesi bolsa Konstantin Simonow bolsa, Biz dostlarymyz ölmeýär, dostlarymyz ýöne ýanymyzda bolmak bolmasyny pes edýärler diýmegi Pyhy Tagana hem degişlidir. Ol halk adamsy, halkyň-da elmydama ýaşaýandygyna ynanýar. Sag boluň. Sag boluň ýaşyňyz uzak bolsun. Toýda görşeliň. Adamlar, myhmanlar kän, gelen adamlar kän, her kimem bir ýubileýem mydam geçirip durmansoň bir söz aýtjak adamlaram bar, birazjyk gaýrat edip çydan. Hawa, ýaşuly ýöne biraz şylygar gürlän bolsak bir bejermän syrkawlatjagam biz. Ýöne gaýrat ediň däli çydan. Häzir bu gürleýän adamlaryňam hemmesi Döwrana, Döwran bulara para berip gürledi. O tarapym bar. Indi çykjak adam. Bu Döwrana para beren bolmaly. Sebäbi Ýazdurdy Baýry Tokgar gurluşyk hukuky kärhanaň başlygy diýen. O Döwrana para beren bolmaly men çykşa deýin. Eger mümkin bolsa ýaşuly gelseňiz sahna dost bolmaly ikiňiz düşüşeňiz arasynda örtleşeňiz gel. Ha duran ýerde. Ha biz sen döwrana berjek bolýaňka diýdi ha. Boş geldiňmi sen? Duran ýerde gürläp. Beýikdäniň inisi gaty gowy gaty gowy şular ýaly inisi kän bolsun how. Ýazdyrdy Baýry aýtym Tokar gurluşyk hususy kärhana başlygy şohun ýazypmy konkret. Salowmaleýkim adamlar! Şu gün bilşiňiz ýaly Beýik dädemiziň 95 ýyllyk ýubileýi. Özüni nesip edenden näme şu Beýik dädemiz ýaly agalarymyň bolanyny begenýän nesip edenden. Gelejekde-de nesip bolsa 50 ýaş toýlaryny şeýdip belläp nesip bolsa şeýdip bir köpçülige şeýdip Beýik dädäň köp bir ýagşy sözleri, gül-gül sözleri bar hemmämizem hemmelerem aýdyp geçdik diýip şoňa goşulýas. Sag boluň. Meret berjek bolan döwran hop. Bek paran berjek bolan döwran. Sag boluň, sag boluň. Bolýar sag. Döwran, biraz jaňyny ýapyp barmagyna garaş, saňa-da söz berjek. Bi, eýýäm bu lakeýlere eliňden aljak bolup durupdyr ama. Sebäbi Baýry kaka bar, Baýry däde. Baýry däde bar wagty sen entek biraz garaşmaly bolýaň. Pyhy dädäň şägirdi. Aý şu ýetdim bäri menden kän gepleýän adam ýokmy gaýy? Baýry däde barmydyr? Bir Bu-da bir wagtlar ýaş wagtlary toýlarda dagam tamada bolup, telim gyz-gelinlere özüne tarap seretdiren Baýry dädedir. Bi, şu adam gözüňi aýryp bolanok-how. Baýry däde hany gel, degişme zatlaryndan Pyhy dädäni ýatla. Pyhy dädäni gördüňmi öň sen? Salowmaleýkim. Gürrüňi ýok mikrofon ikisi bar. Essalawmaleýkim mähriban adamlar. Maňa Baýry Gurbanmämmedow diýýärler. Men Pyhy däde bilen elbetde kän tirkeşdim. Pyhy däde 1970-nji ýylda armydan gelende ilki bilen pasport aljak bolup Pyhy däde şonda fotosuratçy bolup işleýärdi. Il tanamak ýaşulyny bardymda ýaşuly maňa bir dokument üçin Surat gerek diýdim, şonda Bally saňa surat dokument üçin gerekmi ýa-da hökümet üçin gerekmi diýdi. Şo taýda Pyhy däde diýen adamlar, ol bir adam bolsun, on adam bolsun tapawudy ýok, ol hökmän degişýär, oň mydam daşy märekeltdi. Men şo döwürlerde aýdym-saz gowy görýän, dutarda aýdym aýdýarys, ondan aňňara diýlen zat ýokdy. Ilki bilen üç sagat küşt edilerdi bilýänsiňiz, soňra telärä çykyp aýdym aýdylardy dutar bilen. Meniň Pyhy dädeň hemme goşgularyny diýen ýaly ýatdan bilip diňe Pyhy dädeň goşgularyny aýdym edip aýdardym. Olam ony eşitdi birki gezek toýda soň Pyhy däde Baýyrjan sen bir meň yzyma düşüp gel sen goşgulary gowy bilýän ekeniň. Ony tamada bolýardy Pyhy däde beýemçi. Men saňa beýemçi bolmaklygy öwredeýin hem-de bir 500 manatdan düşäýen gelinjigiňi begendirersiň diýdi Tahyr. Ana şeýdip men Pyhy däde bilen bir bir ýyl ýaly bile tirkeşip toýlarda tamada bolup gezdim. Oň goşgularyny aýtdym. Aýdym edibem aýtdyk, deklamasiýa edibem aýtdyk. Onuň elbetde men Pyhy dädeden ýesirräk baran bolmaly-la, ýaş oglan, özüne göwni ýetýän oglan. Onsoň bir gün diýdi, goşgularyny aýdýan, aýdymlaryny aýdýan, öz goşgujyklarym bar, onam görkezýän. Onsoň maňa diýdi, Baýyrjan, Men saňa ak pata berjek diýdi. Sen diýdi, tüweleme, goşgy goşmakda-da, goşgy diňlemekde, aýtmakda-da köplerden ozdurdyň. Sen şundan şeýläk, sen özüň hereket edip başla diýip maňa şuňaly üç gezek tüh-tüh diýip ak pata berdi. Men elbetde şuňa örän şat, şuňaly beýik adamlardan pata alandan. Men häzir Pyhy dädä ýazan bir goşgulamyň birini okap bereýin. Täze goşgulaň biri, Döwrüň keminesi, döwrüň alymy, Pyhy däde, ornuň tutan tapylmaz. Ençe şägirtleňe berdiň tälimi, Paýhaslykda deňden öten tapylmaz. Ýüregiňde paýhas, dilde şerebe, Köp-köp býurokratlar düşdi kerebe, Başlyk Wolga münsün, sen mün araba, Olaryň wyždany Bitin tapylmaz. Ýüz görmäni tankyt etdiň baryny, Ýepbeklediň, başarmasa kärini, Öz-özünden görsün maňlaý şoruny, Sen bilen danyşyp, utan tapylmaz. Il-günüňe gülki baryn paýladyň, Nirä barsaň, märekeli ýaýladyň, Hak bir ýana, nähak bir ýan saýladyň, Bu ýurtda ýalança. tapylmaz. Gün bermediň ile azar berene, Tilki kimin gaçyp girdi sürene, Masgaradyr saňa azar berene, Özi düşer, seni tutan tapylmaz. Halk şahyry adyn alma mynasyp, Belentden belede galma mynasyp, Arkadag bir joşsa, bor saňa nesip, Bir beýik at alman ýatan tapylmaz. Sag bol, elbetde Pyhy däde. Pyhy däde ýaly beýik adamlar Kerim agaň bir goşgusynda aýdýar, Dogsada ýüz ýyldan bir gezek dogar, onda-da asmanyň iň tämiz wagty diýýär. Men Kerim Gurbanepes bilenem hat alyşdym. Öz goşan goşgularymda Kerim dädä ugratdym. Kerim aga ýatan ýeri ýat bolsun Tahyr maňa, Baýyrjan, bir men seň ýedi-sekiz sany goşgyňy okanym bilen saňa belli bir zat aýdyp biljekgä. Eger gelseň Aşgabada bir gel, oturarys, maslahat ederis. Özüm-de şu oglumy öýerjek bolup ýörün. Şoňa hem toýa gatnaşarsyň diýdi Tahyr. Oňa öýerjek bolup ýören oglum, ol bilýänsiňiz, biziň döwrümizdäkiler bilýär, häzirligiň döwri bilýäni bilemok, Poslamasyn, poslamasyn Nazar janyň piljagazy diýip bir aý goşgy bardyr. Şondaky şo Nazar jany öýerjek bolup ýören eken. Onuň Nazar jan bilen ýaňy-ýakynda Döwranjan sataşdy, şonda maňa jaň etdi, şol, şol goşgudaky Nazar jan bilen otyrdy. Azyň şonda meň aýtjak bolýan zadym Pyhy däde diýen beýik adam Pyhy dädäň goşgularyny men häzir birki sanyny ýatdan aýdaýyn. Oň aýdym edip aýdan goşgularynyň biri Ýaş heläk edýär. Göwnüm ýetýär syratyma görküme. Şonuň üçin mejnun bolýan her kime, Men nädeýin, goýanoklar erkime, Oýnaklaýan gözdür gaş heläk edýär. Geçebilmän kä gelinleň duşundan, Perwana dek aýlanýaryn daşyndan. Gije-gündiz aýryljak däl gaşyndan, Pul gerek bolýa-da iş heläk edýär. Bir gartaşan aýalym bar dul däl men, Ak-garany saýgarmaýan gul däl men. Agsak, togsak, kel däl ýa-da kör däl men, Geplämde gädilen diş heläk edýär. Pyhy göwnüm geçdi bil bilen dyzdan, Garalyk gamçylap gelýändir yzdan, Hälem el çekjek däl gelinden gyzdan, 70 arka atan ýaş heläk edýär diýip. Pyhy däde ýomaklaryndan birki sanyny aýdan Pyhy däde Barsagelmeze gatnap işleýän eken. Bilseňiz, Utabendi bir edara ullakan Atabaý Çaryýew diýip bir ullakan başlygy başlyklary boldy. Bu ýerde-de ýaňky Aşgabatdan gelen komissiýanyň başlygy hem-de Atabaý Çaryýew dagy Barsagelmeze gumuň içinde aýlanyp yssyda gezip ýören eken weli, Atabaý başlygy penjegini çykarykadan yssylap pyhy agyr göterileni pyhy diýip beripdir. Beýik däde gelýä-de ýene ýegşerilip, ozal aňyrak baryp durýan gelen Aşgabatdan gelen myhmanam yssylapdyr-da, penjegini çykaryp alyp pyhyşyny göterdi-de Pyhy dädä beripdir. Ozal görsene aňyrdan gidip barýalar-da Pyhy däde ýegşerip gelýä-de iki sany penjek göterip. Ozal Atabaý Çary diýipdir, Hä, Pyhy gelýäň, gelýäň. Aý, ýüküň-dä tüweleme bir eşegiň ýüki bolupdyr diýipdir. Ýok, bu bir eşegiň däl, iki eşegiň ýüki diýipdir. Bir Pyhy dädäň Pyhy dädäň ýanyna, Pyhy dädäň ýanyna bir harlawuk oglan gelipdir diýýär-de. Gelipdir diýýär, Pyhy däde, bilýäňmi sen näme, o pylan ýerdäki guýyny? Hawa, bilýän. Şoňa meň bir gezek sagadym gaçdy. Şo guýyny on ýyldan soň gazanlarynda sagadym tapyldy. Şonda-da işläp duran eken diýýän-de. Pyhy däde, Uý, bally, şo aýdýan guýyňa meň dädem gaçdy. On ýyldan soň gazanlarynda dädem çykdy, diri eken diýýän-de. Onda ýaňky oglan, He, Pyhy aga, nädip seň dädeň on ýyllap bu guýyň içinde oturdyka diýende, Seň şo guýa gaçan sagadyňa on ýyllap tow berip oturypdyr diýen. Bu aýtsaň aýtmam, kän gepleşik adamlaram kän, şoň üçin hemmäňize, geliň, mähriban adamlar, şu oturan myhmanlarymyzyň, balkanlylarymyzyň adyndan Pyhy däde şu ýyl nesip bolsa bir hormatly at dakylsyn diýip hemmämiz arzuw edeliň. Sag boluň! Sag boluň Baýkar. Biz şu ýubileýe Galanjykdan Togalagy çagyrjak bolduk. Togalak edil ýaşuly şu wagt bagly boldy. Garrapsyň diýdik bir degişme aýdym bilen Balkan iline belli boldy dagy Türkmenistana-da belli boldy. Onuň Togalak ýaraman ýatan eken. Ýöne Togalagyň hatyrasyna biz artistler bolup özümiz şoň bir aýdymjygy özümiz işledik. Häzir şol aýdyma tomaşa ediň. Başarmagyňyzy bolmadygyndan boldular. ýaşym bar, öýlenmäge men taýýar. Waý, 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 waý. Hep, sona diýen bir haýa, sona diýen bir haýa, maňa garrapsyň diýýä. Waý, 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 waý. Aýal bolşy zordur, ha, aýal bolşy zordur, özüni kem saýmaz şirden. Baý, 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 baý. Kowlup sekiz ärden, sekiz ärden kowlup, dönme garrapsyň diýýär. Waý, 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 waý. Aýallaryň gülüdir, aýallaryň gülüdir, Ýaşam menden uludyr. Ho-ho-ho-ho-ho-ho-ho-ho, 30 ýylyň duludyr, 30 ýylyň duludyr. Patma, p-p-p-patma garrapsyň diýýä. Aý, waý, nädeýin, waý, waý, nädeýin, nädeýin? Ýaşkam bar gyz yzymda, Bar gyz ýaşkam yzymda, Güýç galmandyr dyzymda. Aý, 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 aý. Ähli ogul gyzymda, Ähli ogul gyzymda, Däde garrapsyň diýýä. Aý, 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 aý. Iller bilen bir adam, iller bilen bir adam. Gidýän Lenindir adam. Bak bak bagara bak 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 bagara bak bak bak. Inim saýlaw myradym, inim saýlaw myradym. Wah, aga garrapsyň diýýä. Wah, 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 hä, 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 hä. Toba kylyp haka men, döw geldim bar ýüke men. Waý, waý. Ýandym mesgi, ýandym, ýandym, kül boldum. Ötmedi ýeke men, garrapsyň diýýä. Ýok, ýok, garrama. Ýok, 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 garrama. Garrama! Onuň sag bol Döwran. Seň gelen ýetäý öýdýän. Öýlenmedik bolan bolsa senem bolmazdyň a sen şeýle öýlenmenem gowy zatlar Döwranjan özüň diý. Sag boluň sag boluň. Köp sanly myhmanlaryň çykyş etmegi Olaryň köp sanly aýypdylar. Aman Annadurdy Sarygül agamyzyň bir gabak aýdan sözi bar, Pygy dädäň ýübileýine gatnaşmagyň özi bir bagtdyr diýýär. Gelenleň özi men gürlejek-de men gürlejek, gynansak-da hemmämize mümkinçilik ýok. Onuň üçin dogry düşünmegiňizi sizden haýyş edýäris, dogry düşünersiňiz diýip umyt edýäris. Ýaňy bir Baýyr däde aýtdy, biri Harlawyň biri, gürlewiň biri sagady gaçypdyr diýip aýtdy-da. Ýene-de şonda alak ýigidiň biri gürleň harlawyň biri Pygy daganyň ýanynda gürleýär diýýär. Pygy däde meni kim gazet okaýar diýip diýýär. Habarym bar diýip diýýär. Nireden habaryň bar diýende düýn meň itim gelip gürrüň berdi diýdi seň itiň gelip. Žaldyran ýetjek bir nimi bar. Dostumam ol oglan. Mikrofon diýseň peselip durýar meňki peselipdir. Pygy dagan Esengula baranda şor balykdan, duzly balykdan nahar bişirip berýärler. Nahardan soň bir çäýnek çaý içýär, suwsuzlygy gananok. Iki çäýnek çaý içýär, suwsuzlygy gananok. Oglanlar ýene bir çäýnek demleseler, nähili boldy, balyň dirisine-de suw gerek, ölüsine-de suw gerek diýip. Pygy däde käkiliň etini iýýäňmi? Ýok. Keýik, towşan, balyk. Hiç zat iýemokdyr otyr, o näme üçin, wah, ballym, janym bilen iýjek, tutup bilemok diýip. Geçen uruşda Pygy Taganyň agasy dileg berdi. Urşa gatnaşdy, ýadyňyza düşýän bolsa, Germaniýalar, nemisler ýyldyrym çaltlygyny aýyp Moskwaň alkymyna gelip gaýtdylar. Bular-da yza çekilýärler, yza gaçýarlar. Öýe ýazan hatyňam okalýar. Hatda biz yza çekildik, yza gaçdyk, pylan şähere aldyrdyk diýseň, bulam bolanok. Dileg däde şeýle hat ýazýar diýýär. Essalawmaleýkim, sag-aman otyňyzmy? Şu gidişimize gitsek, nesip bolsa basym öýe bararys diýipdir. Jan birazjyk el çarpyň-a. Bir oglan geldi diýýär, Pyhy däde diýipdir, aýalym syrkaw näme alyp bereýin diýende sakyç alyp ber diýipdir. O näme üçin diýen, aý şeýle eňegi bilen apbasy ölesi ýok diýipdir. Toýa ýaňy çykyp ýören wagtlarymyz her kimden gyzyklanýas, ýaňy ýaş oglan, Däde diýdim, şu bagşyny aýdym aýdanda ýumruk diçe haýyr edýärmikä diýdim. Aý bilmedim ogul diýdi, aýdyp bilmeýän bagşy towuk iýse-de gaýry ýok diýdi. O döwürlerde asfaltam ýok, zadam ýok. Däne geldi inisi, bulam motosikilde barýar, yzynda ardynda-da Pyhy tagam oturan. Gaty sürýän bolmaly. Asfaltam, aý inim ýuwaş sür. Aý inim ýuwaş sür. Aý ýagşy oglan diňlänok diýýär. Aý inim dur diýip diýýär. Näme bolup Pyhy däde diýende unum gutardy diýip diýýär. Bu çöl beýewanda un sebäp näme sebäp diýende, sen hem bökdüreňde, silkdireňde Hudaý ýoluna bir petir aýtdyň diýip diýýär. Öýde-de bir ýarty kise un bardy, olam-a gutardy, ahyry pyýada gitjek diýip diýýär. Sag boluň, sag boluň, sag boluň. Ogullam ulalar arkamda diri bolar diýdiň ony bular diriden dirije belli däl. Indi adamlar biraz gülüşdik bir çynlakaý zatlara-da geçeliň. Şyhmyrat Batyýew žurnalist ýörite Aşgabatdan gelipdir. Söz bermesek bolmaz gelşiksiz bolar. Eger mümkin bolsa Döwran ýaňy diýýär mende sesim peseltmeýär mikrofon peseltme diýýär-de. Pegdada aýdypdyr-a, Seseş çopanyň öýdäki sesine eşidip, Baý, ine şo ses diýipdir, biziň sesimiz. Geliň, ýaşuly. Şeýtan aga. Ara taýýarmy, Döwran? El çarpaýyn adamlar. Ýene bir gezek gutly bolsun! Pyhy aganyň öňünde hem-de ähli balkanlyň öňünde baş egdim. Sag bol ýaşuly otur. Sag bol. Pyhy däde suratyny çekjek bolarlarda meň suratymy çekmek bir kyn zat däl-le ýöne bir duran duruna kellede bir papak geýdiräýmeli diýipdir-de. Ýöne Amangeldi aga diýip biziň bir hudožnigimiz bar Amangeldi Hydyr diýeli. Ol Türkmenistanda, gerek bolsa dünýäde-de belli hudožnikleriň biri. Uly derejeli hudožnik. Ine şu portretiň awtory. Edil urna bolmasa-da gara şoňa meňzeş bir zadyň kellesine bir şypyrma geýdiripdir. Hany, Amangeldi aga siziň bir öz goşlaryňyzy. Essalawmaleýkim hormatly adamlar. Ine şu günki gün Pyhy dädäniň 95 ýaş ýubileýini belläp otyrys. Şu 95 ýaş ýubileýi bellemek üçin ýyl ýarym şundan öň ugradyşyp başladyk. Ine tutuş maşgalasy, owadan ýeňňemiz, Döwran, Röwşen, onuň şu ýerde ine Myrat Täti, onuň Balkan welaýatynyň çagalar kitaphanasynyň ýolbaşçysy Täzegül, sen-ä görlädiňem bolsa şu wagt aňyrrak utandy. Ellerim dur, ellerim dur, utanýar, bar ýok. Gelsene. Ýadyma çykmaý bolýar. Hawa. Ine, şu 95 ýaş ýubileýi bellemek üçin hyzmat edenler şular. Ýöne men bir zada ynanýan-da welin, Pyhy dädäniň 100 ýaş ýubileýinde Şuňa halk bagşy beriljek, neme, halk ýazyjy beriljegine ynanýaryn. Bütin türkmen, bütin ýaňky türki döwletleriniň ýomakçysyny, diňe türkmeniňki däl. Hormatly adamlar, men bar-a, ýöne özüm Pyhy däde bilen bir ýetginjek wagtymyzda, on bäş-on alty ýaşlarymyzda Magtymguly etrabynyň Gerkez geňeşliginde Arapjyk obasynda ýaşaýarys-da welin, şo döwürde ýaňky Pyhy däde geljekmiş obamyzyň toýuna diýse, Pyhy dädem geçen asyrda geçdip gaýdyp ýördi-ä ol. Görsek bar eken-ä bir. Aý bir horja adam bütin milleti şeýle şeýle bir gülüşdirip zat edip otyr. Şeýdip soňra duz-emek bolduk. Meň döredijilik ussahanamda köp sataşdyk. Onuň kämahal biraz gomalaýmagy hem bar-da. Aý, ýeňňeň owadan diýip. Aý, how, beter beý diýme, meňem maşgalamyň ady Gül diýdim-dä welin, bir gün maňa jaň edýär, Otyrmyň gülüňi ysgap? diýýär. Menem oturandyryn, owadanymyň ýüzüne seredip diýýär. Onam şondan soňra bar, men Pyhy dädäniň portretini işlemegi arzuw etdim özüm. Onuň ine şu ýerde-de Pyhy dädäniň portreti. Muny bar, özüm şu portreti işlänimde, Ýöne şu tada ine Marydan gelen myhman 80 ýaş ýubileýinde şoňa don bilen şo şypyrtmany sowgat berdi. Onuň asyl kemine bolup duruberdi-ä. Menem onsoň şu kemine sypatda adam edip şu ýerde şuny çekdim-dä welin, onuň Pir dädeň portretini işläp oturanlygyny menden soraýar-da, neme, men diýdim, Pir däde diýdim, sen diýdim, ot umuman-a döwrümiziň keminesi hasap edýän diýdim. Sen diýdi, şu aýdýan sözleňi diýdi, şu kartinaň ýüzüne ýazyp biljekmi diýdi-dä ol. Menem, Elbetde ýazaryn. E, şu ýerde soňra synlasaňyz, döwrümiziň keminesi Pyhy Tagan diýip ýazypdyr. Umuman, şeýle bir zat bar-da, ýagny döwür geçýär, asyr.